Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepde azatlygyň esas temalary. Şol sany iň köp okulan makalarymyz, köp dinlenen gepleşiklerimiz Serdar Berdimuhammedow siyasi miras düşermi? Türk işgari Türkmenistanyň Ähmet Takanyň berilmegini soraýar. Denatlar bilen çap edilen makalar boldy. Berdimuhammedow o huzurk özgörtmelerini hayırlığından nägile bolýar atly makalamyz hem köp okurly. Bu hepde iň köp görülen videomuz Angliýanyň Manchester şäherine bolan partlama bilen bagly. Şeýle-de türkmen görnüşleri 21-nji hepde atly foto sergimiz köp görüldü. Şol sany bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerin başyny hem Serdar Berdimuhammedow siyasi miras düşerme atly gepleşik bilen aýlyga berilen ok. Abunada ýazylmaly atly gepleşik çekýär. Mundan başga olarky vice-premieriň janyna kassedenni gaýdylýar atly gepleşik köp dinlenenleriň hatarynadyr. Türkmenistan korrupsiýa garşy özbaşlyk komitet türedýär atly makalamyz bolsa, iň köp tesgirçi gurrundaş çekenleriň öň hatarynadyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web-saýtyna girip, gozgolýan meseleler boýunça öz pikirlerinizi ýazmaga, jedelleşmäge çagyrýar. Hepdeniň jemini Türkmenistanyny korrupsiýa garşy alınıp barlayan kampaniýa barada söhbetlen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally. Ine Hudaýberdagy Türkmenistanyň gelýän habarlar görýän, Türkmenistanyny parahorlygy, korrupsiýa garşy ýygnaklar, maslahatlar geçirilýär. Şoňlan birlikde şeýle bir soraw döreýär. Ine Türkmenistanyň prezidenti hökümet emirlerleriniň arasynda prokuraturada korrupsiýanyň giň ýaýranlygyny tasdik edýär. İkinci tarapdan ýaşullar, gozalar, garreneler şuňal maslahata çagyrylýar, korrupsiýa garşy göreş kampaniýasyna çekilýär. Eýsem bir gozalaryň, eneleriň korrupsiýa garşy göreşde nähili urgaly we bular bu ýagdaýa bir täsir ýetirip bilermi? Şu ýerde nähili reallyk görýäňiz? Bu ýerde men hiç ýyly reallyk görünmok. Olar garrylar korrupsiýanyň ösüşine ýa-da onuň häzirki depgine hiç ýyly täsir edip bilmediler. Ol bir ýöne siýasat üçin, göz üçin aýdylýan zat. Sebäbi korrupsiýanyň bir yaramaz tarapy bar. Ol gaty düýpden göz başalyk aýdýar. Hökümetiň iň düýbünde oturan, hökümetiň iň başynda oturan adamlardan göz başalyk aýdýar. Eger şol adamlaryň arasynda korrupsiýa bolsa, ony aşakdaky korrupsiýany tutmak bilen ýa basmak bilen ýa-da çäklendirmek bilen düzedip bolmaýar. Indi şoňlan birlikde şo korrupsiýa baradaky maslahatlarda okuw sapaklaryna da düzüşler giýirilmeli, kanunçylyga düzüşler giýirilmeli. Hatda şo korrupsiýa bilen tutulanlara günä geçişler bolmaly däl diýen ýaly teklipler edilýär. Mundan öň Sapar Murat Niýazowyň döwründe şo mektep okuwçylaryna türmede oturanlar görkezmeli diýen bir pikir hem ortaga atlypdy. Hatda şeýle zatlaryň bolanlygy hem aýdyldy. Emma Sapar Murat Niýazow döwründen bilýärni resmiler toporlaýyn türme awatlardy, işden aýrlardy, ýurdun içinde sürgün edilerdi. Ondan soň Berdimuhammedowyň döwründe şu ýagdaýyň dowam edýänligi hökümet derejesinde boyun alındy. Indi siziň pikiриňizde bu ýagdaýda çykalgan näme? Ýene-de hökümetiň ýolbaşçylaryna dolanyp gelmeli. Biziň hökümet ýolbaşçylarymyz, ýagny men gözüňde tutýanlarym diktatorlar, şol diktatorlaryň bir beýik nazar alýan zady bar. Olum Stalin, Staliniň gazaby. Eger Stalin ýaly gazaply bolsaň, türmäň bolsa, berkçäli görseň, şol parahorluk, korrupsiýa we beýleki yaramazlyklar öz-özünden aýrylar, ýok bolup gider diýilen düşünje bar. Hakykatdanam Stalin döwründe ogurluk beýle däl ekeni, ýöne oňa derek Staliniň özü ogurlamaýan eken, özü almaýan ekeni. Şoň üçin ol özüniň gol astyndakylara täsir edip bilýär ekeni. Ýöne egerde ýokurda oturanyň özü para alsa, onuň töweregindäkiler para alsa, ol sistemany gorkuzmak bilen ýa-da türme bilen düzedip bolmaýar. Türme diýilýän bir hökümetiň maşiny. Ol işläp dur, belli bir topar adamlar kabul edýär. Gadyr gijesinde de belli bir topory adatlyga goýýar. Ha ertirden başlap Ramazan aýy başlanýar. Eýem 25-26 günnün gadyr gijesi gelýär. Ol gadyr gijesinde de nüňlerçe adam türmeden boşadylar. Ýene oň ýeri doldurular we garaşsyzlyk gününü ýene de şol ýagdaý gaýtalanar. Düýp sebäp aňyrdan gaýdýar, göz başdan gaýdýar. Bizde halk arasynda balyk kellesinden porsar diýilen bir nakıl bar. Şol ýöne ýere döremendir.
Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally bilen Türkmenistanyň korrupsiýa garşy alynıp barýan kampaniýa baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hem siz bu mesele barada Türkmenistanyň hökümet emellerleriniň arasynda giň eýranlyk edilen korrupsiýa, paraxorluk faktlary bardy. Siz näme pikir edýäňiz? Bu ýerde nähili çykalgalar bar, nähili çäreler bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleyijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň ýolagçylaryň kynçylyklary baradaky söhbetlerini dowam etdirýär. Türkmenistanyň alternativ habarlary çap edýän websayt 2014-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda dawaraly ýagdaýda ulanmagy berilen halkara ýolagçy avtoterminalynyň 3 ýyla golay wagt geçse-de tas boş diýen ýaly duranlygyny aýdýar. Şoň bilen birlikde ýurt içindäki hereket bilen bagly ýolagçylaryň hereketi bilen bagly kynçylyklaryň köpelýänligi barada habarlar gelip gowuşýar. Bu ýagdaý umumyň Türkmenistanyň prezidenti hem tasdikleýär. Prezident Berdimuhammedow golaýdy ministrler kabinetiniň ýygnaklarynyň birininden çykyşyny ýolagçy gatnaw meselesine aýratyn üns berilmeligini, uçar mendilleriniň gurulmalygyny, käbir ýerlerde dikusorlaryň ulanylmalygyny aýtdy. Biz bu arada söhbetdeş bolmak üçin Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýewa telefon etdik. Amanrat, siz golaýda Balkan welaýatynda boldyňyz. Anyk bir mysalyny aýtsaňyz, ýurtda şu ýolagçylaryň hereketi bilen bagly nähili kynçylyklar bar? Kynçylyklaryň umumana sanasan sowaly bar. Olary bilen Türkmenistanyň ýolagçy awtobuslary we welaýatlary uçýan uçurlar, samolyot reýsleri bular juda az. Otly gatnaw şonuň ýaly. Gar bersede ulyda belli hakykat ýa-ni maý aýynyň birinden başlap otly biletleri 2 gymmatlady. Uçur biletleriniň üstüne 13 manat ortasy biletin bahasynyň 15-20%-ni goşmasy goşdurur. Amanrat, ýurdun prezidenti şu ýolagçy biletleriniň bahalarynyň gymmatlamagy bilen bagly gurrungyny ilatyň buňa arkaýyn mümkinçiliginiň ýetjekdigini, gurubynyň çatjakdygyny aýtdy. Hem bu şeýle adamlaryň aýlyklary mümkinçilik berýärmi? Eger şolar gysgaly bir ýere gidip gelmeli bolsalar, uçar biletlerini, otly biletlerini almaga, takypmaga olan ýagdaýlar bolýarmy? Umumyň alanda. Umumyň alanda adamlarda şeýle mümkinçilik juda çäkli. Ýerde bellemeli ýagdaýny adamlara aýlyklary bolmanyna bir puça giydirilip berilýär. Ondan Türkmenistanyna bir edilýän, güzäral üçin edilýän çykdyjy bilen alýan aýlyk muktary deňelen ok. Ýagny bazar sebepli Türkmenistanyny bir kasaplayandylar, ýöne resmi ýagdaýda aýdylan adamlar ýetdi-ýetdiňini galy bersede ýurtda işdirlik juda günberlik söhbetler gidip barýar. Ondan ogurun ýöne howaý urun bolýar. Amanratny adamlaryň maliýe ýagdaýy düşnükdirliýäliň. Hem emeli päsgelçilikler döredilýärmi? Şeýle habarlarym gelip gowuşýar. Siz Balkanda şeýle ýagdaýa duşdyňyzmy? Her näse gynanmyrdan bolsa şeýle ýagdaýlar her şimdi ähli welaýatda da ýüzsürne men 4-5 günlükde Krasnovodsk şäherinden Demirgalypda ýerleşýän Bektaş şäherçesine gittim. Ol Krasnovodskdan 190 kilometr başlykda ýerleşýär. Her näçe ýeň ornunda Bektaş şäherçesine ne awtobus gatnawy bar, ne de samolyot gatnawy bar. Ýeketek adamlar taksi bilen gitmeli, ýa-da awtobus bilen gitmeli. Onuň müňsesine de adamlaryň bir 50-100 ýagdaý Bektaş şäherçesinden 20 kilometr kemesi bunun ortada yürüyte serhet zastavası var. Şu serhet geçiş yolunda da yolcuların ählisinin dokumentlerini alıp onu jurnalı registrasiya edýärler. Hem de betman bolan awtololarını ýa-ni taksiler barlaýarlar. O taksilerin de kas ählis diýen ýa-ni Kazakstanyň gaçakçylyk ýolu bilen geçirilen harytları alıp gelýärler. O harytlar esasan arak çakır önümleri, çilim
Hemme konularına şu zatlar ondan günahkara taktiği yolcularım göğveren oklar serhette savasın nakler yolcularım son ulu kopkun edip uçtağıttan sonra pasportunu eline alıp ondan tezden yolu sıkmalı olam katmağınızı da ağır yeri mesela 6 saat 7 saatte yollu geçen maşını yolu sürenler el salgarsan taktozak bolup durmalı. Aman elbette terhet postunda duranım öz yerine getirmeli işi var. Onun sözüne de siz gaçak karytlar meselesini aladınız. Elbette gaçak karytların öňüne almagan bolan borcu bolup durýar. Indi şu ýagdaýda olan şeýle iş bilen meşgullanmayan adamlara çemeleşine ahili olar bir kada kanun saklaýarlarmy? Her näse kıynanırcam bolsa şeýle kada kanun saklanan ok. Sebäbi getip arnyp gelmeýän gaçak karytlar olar ýolçularyň kıdärle eýsem özüniň sufa awtologyny kreýedýän taksçylara degişli. Onu erwetdirim. O ýerde ne bir bastırma var, ne bir durulga var. Yeri bäwetli geldiler. O bäwetlerin da içinde gunnogda hem var, entek bir ýaşamadygan var. Ine bunun aşağında olaryň dokumentlerini beren oklar, saklaýarlar. O adamların bizden ýa-da ona günahkarın bolsyna tutdum, şo bilen iş tartışýarlar yok. Bizim işimize koşulmayan deyip bir iddialanýar yüzlerini alaýarlar. Mene bir adam tutmalı adam tutulacak bölünüyor. Şu men baran onunla haftasında küçük atriyadın komandiri starşy leytenant yaş oğlan yönü ılgıçsızlığı görün edil adamlarda ağır koyunýarly. Ondan adamlar şu bunun aşağında durmalı. Şolar dokumenti berenle de adamlar gaýtjak wagt gaýt bilen oklar. Sebäbi Avtologlu juda selçen atmaya ondan elgandıryan yolculara da duruyan juda azmışım. Aman edim şeýle meselelerin çözülmeliğine näme sebäp bolýar? Ya beýle mümkinçilik ýokmy ýurtda? Mümkinçilik näse diýsen bar ýurtda meselem Krasnovodsk bektaş aralygynda aňyr çäkteredäki oňat bolmasa da üstünlük avtolog bilen gatnaýarly asfalt ýol çekilen. Şol asfalt şonda da adamlar günne bir iki reýs avtobus gatnaýan ýolu goýmagy döwlet üçin bir hiç ýyly problema däl. Ýa bolmasa esker zamanasynda Krasnovodskdan bektaşa günne ýol samolyody çýardyna men ýa baramda şonu konstruksiýon etdim. Şo döwürdäki aeroport ullukun çıkmaza nätäşde käbir ýerlerini ýamapdy. Şol aeroport aviareýsim ýolu goýmak mümkin süýek samolyotlar. Hem de adamlara işlerin duracaklar verse yeni dördürlemeli ýagdaý häzir Bektaş bas ýolunyň golaýynda Japon, Korey firmalary müjeme adam işlejek karmavik zawodynyň gurulşyny tamamlap gelýärler. Bektaşda bolsa ýaşamagy boş duran jaýlar juda kan özüm daşdan gurulan 10 jaýlar. Inde häzir bir öňde iş ýer bar o taýda ýönüň ýene de 500-600 orluk iş ýere süzüp adamlaryň bu ýaraşypyny öretjek bolsam bir el uzunluğun çözülýän wagtlar çözmekleri bolýar. Dille owadan urun edip durmuş owadan bolanok. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Goleýdy Balkan welaýatynda saparda bolan ýerli synçy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda ýolagçy kynçylyklar barada söhbetdeşligi Pragada mehmançylykda bolýan türkmenistanly habarçymyz jurnalist Soltan Açylow bilen dowam etdirýär. Soltan aýda Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Ol Balkan welaýatyndaky kynçylyklar barada gurrun berdi. Siz hem ýurtda syýahat edip ýören adam, ýurtda şu otly ýolagçylarynyň gaty kösenýänligi hakynda köp habarlar gowuşýar. Siz bir topar interwiu etdiňiz bu mesele bilen bagly. Eýsem şu ýerde otly gatnagyny, otly ýolagçylaryny kynçylygyň esasy nämeden barat? Bir ýerde näme bolup geçýär? Şu barada aýtsaňyz. Hawa ýokşan menem şu Türkmenistanyň ähli künjeklerini diýenýärlik, şu ýolagçy otlusy bilen syýahat etdiň, özüm ýygy-ýygydan etdiň, şu Türkmenistanda esasy mesele şu bilet ýetmezçiligi, ýolagçy otlusyna bilet ýetmezçiligi bilen bagly adamlaryň kösençlikleri. Onuň şu tastavlar artdyrylmaýar. Şol bir sastavlar ana bir Thomas mövsüminde ýa-ni bir deňizde zada gidilen döwründe bir ýa-ni Aşgabat, Balkanabat aralygyna goşmaça ýa-ni tiz ýörýän skorotlusy açylýar, olam Thomas sezonda soň olam ýene ýapylýar. Böyleki ugurlar boýunça şol bir ýörýän sastav şol 18-20 wagondan düzülen sastavlar şol
eýem soňky 10 ýylykda halkyň islegini kanagatlandyrmaýar şol adam sany ýolagçydan köp bolýar sebäbi ýurtda şol iň bir ardara hasaplanýan ýolagçy otly hasaplanýar ýol kireýi. Bagysly Sultan aýda sözüňizi bölünne Türkmenistanyň prezidenti şu wagonlaryň alınýanlygy umuman ähli şertleriň döredilýänligi hakynda aýdyp durýar. Eýsem bir otly sastawlaryny köpeldip bolanokmy, gatnawlar güreldik bolanokmy, ýolagçylar ýüz tutanokmy häkimetleri? Ýolagçylarna men özüm bile söhbetdeş bolan ýolagçylar şebarada köp maňa gurrun berdiler, şol özleriniň islegini, haýyşlaryny şol berýän interwýularynyň üstü bilen aýdyldy şol Azatlyk radiosynyň efirinde şol mesele kän ýa-da gozgaldy ilat köpçilik tarapyndan. Ýöne bir edil ministrlige baryp men arz etdim diýen adamy men duşamak ýöne halk köpçiligi öz nägiletçiligini aýtdy söhbetdeş bolan wagtyň. Şu ýolagçy otlaryny köpelden oklar diýip hemişe kötenişlik aradan aýrylanok ýöne şoňa bilemok sebäbi näme wagonlar alınýarym diýilýär şol genne wagtal telewizionyada Hytaýdan täze wagonlar satyn alındy diýip ýanky görnüşler görkezilýär. Şonda da şol ýagdaýa üýtgän şo ýagdaý bir durşundan üýtgän ok gyşyn ýadyn esasan şo Thomas mewsüminde onsoň ýanky ýokary okuw mekdeplerine giriş egzamenleri geçirilýän döwürden haşy abiturientler köp gatnaýar, olar eneler atalary bilen gatnaýarlar merkeze. Ene şo döwürde ondan soň ýanky bizde bir Türkmenistanda bir adat bolan zat bar, şu gulluga alynan eskerleriň kasam kabul edilişigi diýilýär. Şu döwürde da şeýle bir ýolagçy köp bolýar, eskeriň ýygynyň bütün bir maşgala bolup gitýärler. Bir eskeriň ýygynyň 6 adam, 8 adam, 10 adama çelli bir eleksiýon görjek bolýarlar, şoň ýagdaýyny görjek bolýarlar, me şu kasam kabul edilişige gatnaşanlaryndan bir özüne bir neme bilýärlermi? Gara şol adamlar ýykyn etdiler şu kasam kabul edilişige gatnaşmak üçin. Şu döwürde da mümkin bolanok. Ol eýem şu 5-üň öňünden bilet satylýar ýa 10-üň öňünden ýa-da gaýdys bilet satylýar. Şonu şol satylýan günem eýem alyp bolanok. Eýem tanış bilişlerine ýanky bron edildi diýilýär, tanış bilişlerine satylýar ýa şol kasirlere ýagdaýdan peýdalanyp adamlaryň gat köpräk wagty şol nähilekdir bir ýol bilen eýem aşakdan ýokary wagadan satjak bolup şol baryp sen kasaň agynda durup bilet alyp bilen okşy bilet ýetmejiligi aradan aýrylanok hiçwat. Inni gel Sultan aýdy bilet allyk diýelim ýa-da ýolagçy bilet aldy diýelim. Aşgabatdan mara gitjek ýolagçy. Elbetde ýolum uzak. Hem Türkmenistan otly hyzmatynyň hilnähili otlyň üstünde bilet alan adam üçin. Bilet alan adam üçin bir ulakan aýratyn bir qiragatlanaryn ýaly hoş bolaryň ýaly hyzmat ýok ýokşan. Birinciden biletsiz minýän ýolagçylar köp bolan üçin şu biletli minýän ýolagçylar özüniň ýeriniň hözerini görüp bilen ok diýen ýaly. Näçe giýje goýanýan bolenim aýaga aşagynda adamlar ýatyr, daşşykmal bolýan ýa bir ýatan köpeňde dänim şol palaskart bolsun, ýanky köpe wagon bolsun, şonuň aralyklaryna girip biletsiz ýolagçylar ýatdýarlar. Onun şu biletli ýolagçylar minip düşmek şol öz ornundan daşşykçykda detjek bolanda ýa koridordan ýöremek şu mesele kyn bolýar. Ondan şu berilýän belýolar bar. Şular hiç hadisy wagtyň kytygyna düşünüp bilen okşa belýony alan wagtyň şonu kestin çekip bir düşünüp şonda bir hedletip okuýanlaryň ýalak däl. Haçan ordan şo belýolar bir üstünden 3 ýyl 4 ýyl geçen belýo ýalak renkiniň nämedigini bilen ok. Onuň çaý sow meselesinde de naşy her 3-4 wagon arany geçip bir wagonda çaý gaýnaýar. Haýsy wagona girsen, meniň suwum ýok, ýa tanym döwük, ýol weletler şeýle jogap berýär. Na plan wagonda bardyr diýip, seni plan wagona uğratdylar, şo sana çaý gerek boldy. Olam bir hele ondan adam köpelýärde, gaýnawam ýetişen olar neme toklan işleýän titallar da. Gaýnawam ýetişen ok sen bir ýyly suw alsaň razy bolýarsyň. Ýöne şo çaýyň özünüm wagonlardan tapyp aljak bolan sastawyň ýardymdan geçmeli bolýarsyň. Bu hasamyna şu garrara adamlara ýekerek ýola çykdy, ýaşulrak adamlara ýa çağala adamlara gaty ulu kynçylyklar döretdi ýola çotlusynyň üstünde. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň kawarçymyz Pragada mehmançylykda ören Sultan Asylygy bilen otly ýolagçylarynyň kynçylyklary barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hem bu meselede siziň nähili pikir garaýşlaryňyz bar. Bu arada Azatlyga ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan neptermiz bilen dowam etdirýär.
Kawulla habarçymyz Samirdan Ulmuradi Owganstanyny halçylyk bilen meşgullanýan türkmenleriň soňky döwürde uly kynçylyklara seze bar bolýanyny, hal sewdasynyň ýagdaýynyň yaramallaşanlygyny aýdýar. Türkmenstanlylar bolsa ýegişen öwüni haly bayramçylygyny belleýärler. Türkmen prezidenti Ministrler Kabinetiniň meclisinde halçylara gutlaw sözüni aýtdy. Emma hal sewdasy bilen bagly meselelerin, kynçylyklaryň Türkmenstanda hem ýeterliktigi, ýagny türkmen halçylarynyň öz harlaryny daşary ýurtlara çykarmakda kynçylyk çekýänligi hakynda maglumatlar gelip bolýar. Belki türkmen halçylar hem bu arada azatlykda öz pikirlerini aýdarlar, öz seslerini häkimetlere eşitdirmäge finansarlar. Herlikçe bolsa Samirdan Ulmuradynyň Owganstanyň halçylaryň ýagdaýy baradaky maglumatyny bilelikde diňläliň. Yeterli yer yurt bolmandan sonra Awgan türkmenlerinin hemmesi diýenýäli haly dokap satyp maşgala ekleýär. Ýöne soňky döwürde halynyň bahasynyň pese gaçandygyny haly sewdasy bilen meşgullanýan telekeçiler aýdýar. Kabulda yıllar boyu haly satýan telekeçi Haji Abdulhamidin aýtmagyna görä Awgan hökümeti haly senedini östürmek üçin alada etmeýär. Şu sebäpden Kabula gelip haly tüjjarlary haly almaýar. Kabuldan görä türkmen halysy Pakistanda gowy satylýar. 6 ay bäri ýekeje halam satmadyk diýip Haji Abdulhamid aýtdy. Biller börde zähmet nedip muny akelep satjak bolup gurşap nime etýär? Ýöne börden hiç bir biller satyp bilemiz ýok. Börden mana şu Pakistan ýene gowy börden. Pakistanyň gowy bilen hökümetimiz tewejjuh edeni ýok. Özlerimiz her kança köýeş etýär haly arasynda mana bir haly satyp bilmän ýetir. Awganstana maşynda ýasalan hallarym köp gelip başlady. Haji Abdulhamidin aýdyşyça şonuň üçin el hallaryny halkkan almaýar. Owalarda da halk düşek üçin maşin hallaryny alýar. El halysyna da gaty diýendegi mana şular çykaly ber, mana bular bazar dolup kaldy. Hemme ýerini görseňiz mana şu maşin hallary, mana maşin hallardan alyp berdim ulanyp ýör. Gışlaklarda ulanýanam şu el halysy te. Indi bu maşin hallary gelip bildiriň hallarymyzy da bazaryny ýatyrdy. Awganstanyň döwlet adaralarynda korrupsiýanyň gülläp ösendigini halkara guramalar ma'lum edýär. Şu sebäpden Awganstanda öndürilen önümleriň daşary ýurtlara iýbermegin kyndygy habar berilýär. Awganstanyň daşary ýurtlara haly uğratmagyň has kyndygyny Kabulda haly sewdasy bilen meşgullanýan böleki bir türkmen telekeçi Haji Muhammed Rafiq aýdýar. Şol ugurda ýeňilikler döretmegini ol Awgan hökümetinden soraýar. Ata-babalarymyzyň şu halyny ýeşnetgenleri bildirim mana 14-den başly bir halyny ýeşnetýär. Aşağı kaçıptan Awganstanyň daşarda Kabula geldik. 2 ýyl 3 ýyl köp ýaşdy. Ondan soň da şu türkmenleriň dokyan el hallary şu Awganstanyň daşary ýurda iýermäne börde kemrak da köprek Pakistan daşary gitdi. Börden Kabuldan gitsek şu hökümet şoňa bir ýaxşy ýagdaýlaryny mesela Awganstanyň daşary ýurda iýersek hem Awganstanyň hökümetine ýaxşy hem hal dokyan garyplere ýaxşy hem billere ýaxşy. Haji Muhammed Rafiq'in aýdyşyça Awganstanda howpsuzlyk şertleri has yaramaz. Şeýle ýagdaýda haly alyjylar Awganstana gelmeýär. Awgan hökümetiniň telekeçileriň howpsuzlygyny üpçün etmelidigini bildirip Haji Muhammed Rafiq şeýle diýdi. Şundan bir 4 ay bol bir halandan bir müşteri geldi. Burada haly aldy. Soň ýandan biller diýdi ýakynda geljek. Senden dowamly Awganstana haly kitjek biller Awganstana haly almany köp alakamy bar diýdi, amma bir impejarlar bolup ýa bomtam ýarylyp telefona segat men bir Awganstanyň bu şaraýatyna bar bilmeýän diýär. Emniyet bolmasa tajirler gelmeýärdi Awganstana. Awganstanyň şu iňi bol şoňa gerek näde emniyet. Emniyet bolsa Awganstanyň daşary ýurdun tajirleri halyň tajirlere gelmäni alakasy kan geljekler. Amma emniyet bolmasa, onuň malyna ýa özüne bir tezmin bolmasa, börde şoňa bir gündä olmasa gelmeýärler. Näme dünýä maly üçin ýa bir azlyk pida üçin öz janyny hatara taşar. Iňi bol gerek emniyet. Emniyet bolsa Ahmet Uli Pakistan'da da haly ýumak boýunça işläpdir. Ol häzir Kabulda da haly ýuýar. Haly ýumagyň insan saglygyna da ziýan ýetirýändigini Ahmet Uli aýtdy. Şimdi Pakistan'da hili wagtlar işlerin haly ýumakdy. Şeýerde maş bilen Kabulda ýuwup ýörün, ýuwumda azjyk gynrak. Ýazda bolsa ýaxşyrak bolýar, hawa ysy bolsa, hala kışda bolsa ýalqymam gelen ýok, mulaýmam bolan ýok. Saglygy duaýsy billere köp ziýan etýär. Bilagy etýär. Ana köp ziýan etýär, çara ýok garypçylyk. Etmesek bolacak da. Ýudurýan hile ba, şu odal bilen Kabulň şäherinde 20-30 karhana badyr. Awgan türkmenleriniň wekilleriniň biri Abdurrahim Garypýaryň aýdyşyna garanda türkmen halysynyň Awganstan taryh boýunça uly girdeji gazanyp gelipdir. Türkmen halysyny östürmäge de Awgan hökümeti borçludur. Awganstanda
Hale Türkmenlerin tarihi sunatlarının biri olup şulurda Awganistan hökümeti hemişe baylyk asasynyň birinji ornuny iýe bolan. Hale Qurak suratda öndürsek peýlini urup bazaryň özüne gerek hallary bildir tiýar etmegimiz gerek. Hormatly dinleýijiler, kawulla kawarçymyz Samirdan Ulmuradynyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir duşuklarymyzda senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.